Soňky 9 aýyň dowamyny 39 000 golaý türkmenistanly Azerbaýjana sapar etdi. Şu ýylyň ýanwar sentýabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň 38 700 töweregi raýaty Azerbaýjana sapar etdi. Bu barada türkmen.news neşiri Azerbaýjanyň Döwlet gümrük gullugynyň sanlaryna salgylanyp habar berýär. Maglumata görä Azerbaýjana gidýän türkmenistanlylaryň sany 96% artdy. Türkmenler Azerbaýjana iş gözlegini dokma önümlerini we şaý sepleri satmagy hemde bankomatlardan pul nagatlaşdyrmak üçin gidýär diýip neşiri ýazýar. Geçen ýyl aýynda Türkmen.news neşiri Türkmenmaşydan Bakuwa deňiz ýollary arkaly seýahat etmäge istek bildirýän müňlerce türkmenistanly barada habar beripdi. Neşiriň çeşmeleriniň aýtmagyna görä häzirki wagtda Türkmenmaşydan Bakuwa gämi bilen seýahat etmäge istek bildirýän türkmenistanlylaryň sany öňküsinden görnetýän azaldy. Munyň sebäbi parom biletleriniň manatda satylmagynyň ýatyrylmagy bilen düşündirilýär. Odal Türkmenmaşy Baku aralygyna gatnaýan türkmen paromlarynyň gidiş geliş biletleri manatda satylýardy. Häzirki wagtda neşiriň habar bermegine görä parom biletleriniň tölegi dollarda amala aşyrylýar. Soňky ýyllarda köpçüliklerin habar beriş serişdelerini Azerbaýjanyň ol ýa-da beýleki kanun bozmalaryň esasyna tutsak edilýän Türkmenistanyň raýatlary barada habarlar berilýär. Käbir türkmen raýatlary Azerbaýjany Edil Gruziýany ulanuşlary ýaly Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatlaryny kanuny esasda uzatmak üçin geçelgi hökmüne ulanýar. Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatlarynyň möhleti dolan türkmenistanlylar Türkiýeden Gruziýa, Azerbaýjan ýaly ýurtlara gysga möhletli girip çykmak arkaly Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatlaryny kanuny esasda uzatýarlar. Türkmen.news neşiriniň ýazmagyna görä 2019-njy ýylyň ýanwar sentýabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň 10 000 golaý raýaty Gruziýa seýahat etdi. Bu görkezüji geçen ýylyň değişi döwrü bilen deňeşdirenine tas 30% töweregi artdy. Maglumata görä 2018-nji ýylyň ýanwar sentýabr aýlary aralygynda 7341 türkmenistanly Gruziýa seýahat etdi. Türkmenistanyň soňky 3 ýyly golaý wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna gazanç gözlegine daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany yerli habarçylaryň we çeşmeleriň hemde daşary ýurtlaryň döwlet edaralarynyň statistika sanlarynyň maglumatlaryna görä görnetýän artdy.